Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Rasulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmaîn. Bir musulman doganymyz sakaly masgaralayan, sakalyň üstünden gülýän kişi barada sorapdyr. Ol diýe bir kişi internetde Türkmen sahraly bir ahunyň suratyny goýup, oňa garşy gurulýar we ol ahuny sakal diýip ýüzlenýär. Ol ahunyň sakalyny Novogodny ýolka diýip, sakalyny ýolka beňzedip sakalyny masgaralaýar, sakalynyň üstünden gülýär. Sakaly masgaralayan, sakalyň üstünden gülýän adamyň dinimizde hökümi näme diýip sorapdyr. Birinji bilen İslamda sakal goýbermek wajypdyr. Sakaly sıyırmak haramdyr. Sakal bize janymyzdan eziz bolan Peygamberimiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in mübarek sünnetidir we ümmetine berk tapşyrygydyr. Peygamberimiziň özüm döşüni doldurup duran gur sakally bolupdyr. Sahih Müslimde gelýär. Sahabe diýär: "Kana Rasulullah sallallahu aleyhi ve sellem kesira şa'ril lihyeti." Peygamberimiziň sakaly gurdu diýär. Ahmetde, Tirmizi'de Peygamberimiziň sakalynyň döşüni doldurup duranlygy habar berilýär. Diňe biziň Peygamberimiz däl, sakal ähli peygamberleriň sünnetidir. Uzyn saç zenanlaryň bezegi bolşy ýaly sakal erkegiň bezegidir. Gaşy sıyırmak ýa-da kiçeltmek nähili haram bolsa, musulman erkekleriň sakalyny sıyırmagy haramdyr. We musulman erkegiň sakaly pesinden bir gysym uzynlykda bolmalydyr. Bir gysymdan kiçi bolsa, ol Peygamberimiziň buýran sünnete laýyk sakal däldir. Indi gelsek soragdaky sakaly masgaralap, sakalyň üstünden gülmek meselesine. İslamda dinin we dine değişli islenlik bir zadyň üstünden gülmek küfürdir. Ýagny imani puja diýen hereketdir. Misal üçin bir kişi sakalyň üstünden gülse, hijabyň üstünden Kur'an-ı Kerim'iň ayetleriniň, halal haramyň, mescidiň, namazyň, orazaň, garaz bir kişi islenlik, İslama değişli bolan amalyň, hükümüň üstünden gülse, masgaralasa kafir, ýani kapyr bolýar. İmani puç bolýar. Din we dine değişli zatlar oýunjak däl. Hususan sakalyň Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem'in sünneti diýeni bilip durup sakalyň üstünden gülýän bolsa, şeksiz şüphesiz kafir bolýar. Misal üçin, şol sakaly at takýana, sakalyna Novogodny ýolka meňzedip sakalyň üstünden gülýäne, sakal Peygamberimiziň sünnetiligini bilýänmi? Ahunlaryň, musulmanlaryň Peygamberimiziň sünneti bolan üçin sakal goýberýäni bilýänmi diýsen, o da howwa diýse, hiç hili özürsiz bahanasız kafir bolýar, imani puç bolýar. Sakalyň sünnetligini bilip durup sakalyň üstünden gülen kişi dinden çykanlygy sebäpli tawba etmelidir we täzeden şaýatlyk getirip islama girmelidir. Eger maşgalaly bolsa, nikahı bozulýar we tawba edip täzeden islama girenden soňra täzeden nikah gydyrmalydyr. Emma bir kişi sakalyň sünnetliginden habary ýok. Misal üçin, islama täze giren bolmagy mümkin. Jahilligi din barada bisawatlylyk sebäpli sakalyň üstünden gülse, ol uly günah we haram işetdik bolýar, emma dinden çykmaýar. We jahillik sebäpli sakalyň üstünden gülen bolsa, ol diňe tawba etmelidir. İslamyň we islama degişli zatlaryň üstünden gülýän kişiler barada Kur'an-ı Kerim'de Tawba surasynda Allah Taala diýär: "Ve la in sa'altahum la yaqulunna inna ma kunna nakhudu we nal'ab." Diniň üstünden gülýän kişilerden sorasaňyz, olar biz gepe güýmenip değişýärdik diýerler. Ýagny maksadymyz diniň we dine değişýärdiň üstünden gülmek däl diýerler. Allah Taala diýär: "Kul abillahi we ayatihi we rasulihi kuntum testehzi'un." Allah'ın ayetleriniň we Allah'ın peygamberiniň üstünden gülüp güýmelýäňizmi? La ta'taziru qad kafartum ba'da imanikum. Özür dilemäň, bahana öňe sürmäň. Siz iman edeningizden soňra munafyk bolanyňyz üçin diniň üstünden güleniňiz sebäpli kafir boldyňyz diýär. Bu ayetin tefsirinde, düşündürşünde gelen tefsirleriň biri, munafyklardan 3 kişi ýolga gelýärkäler, şolaryň ikisi Peygamberimiziň sallallahu aleyhi ve sellem'in üstünden gülýärler. Üçüncüsü bolsa özü hiç zat diýmän, heşelle kakyp olaryň aýdanyna gülýär. Şonda şol ayet inýär. Indi şu ýerine öns beriň. Bir tarap güllürýär, beýleki tarap gülýär. Ýagny diniň we dine değişli zatlaryň üstünden gülenem deň derejede günahkardyr. Diýmek, bilip durup dine değişli islenlik amalyň üstünden gülmek küfürdir we imani puç edýändir. Edil şonuň ýaly
etmeli, şol sakalyň üstünden gülýäne çapak çalyp, peşelle kakıp, onuň edeni işine sag bolsun aýdyp, onuň bilen bile gülýänler hem deň derejede günahkardyr. Emma şu ýerine gow üns vermeli we gow dikkat etmeliler. Bir kişiden şuna benzeş sözler eşitsek, şahsy göni özüne sen kapyr diýip, onu kapyr yglan etmek her ilmsiz musulmanyň işi däldir. Bu ilmi bolan din urundan okan alimlaryň, müfti kazylaryň işidir. Iki zady bulaşdyrmaly däl. Bir umumy hukm ba, biram hususy şol hukmy şahsy biriň depesine indirmek badyr. Bu ki mesele gatyly we ähmiýetli meseledir. Şu mesele gow düşünmedik kişiler tekfir fitnesine düşýärler we nahak yere birilerine kafir diýerler. Hususan hem şu da urdy. Emeli aň diýip bir zat çykdy, bir kişiniň sesini, suratyny, videosunu ulanyp islam zadyny ýasap durlar. Şol sebäpli şahsy birine kafir, müşrik diýip hukm bermekde adaty ilim okamadyk musulmanlar gyssanmaly däl, tersine serasap bolmalydyr we bu hili meselede din urundan okan ilimli alimlara, ulamalara ýüzlenmelidir. Biri çykyp şoňa meňzeş din imana sygmajak iş etse, din imana sygmayan söz diýse, bu ýagdaýda adaty musulmanlaryň boynuna düşýän zat sakalyň, hijabyň, diniň hökümleriniň üstünden gülýän kişi, sakala at takýan kişi bu işin howpludygyny, imany puç edip bilýän ýagdaýdygyny düşündirmeliler we nesihat etmeliler. Ol ahunyň sakalyny arça, täzeil arçasyna meňzedýäne diýmeli. Kardeşim, agzyňa ak gelse-de gurlap, kara gelse-de gurlap, zorlap oturmada pikirlenip gurla diýmeli. Diýilýär, musulmanyň dili aklynyň arkasyndadyr. Ilki pikirlenýär, soňra gurlaýar. Emma munafyklaryň dili aklından öňdedir, ilki gurlaýar, soňra pikirlenýär diýe. Agzyňa gelenini gurlap oturmak, töhmet atmak musulmanyň ahlagy däl, bu munafyklaryň edýän işidir. Hatda özüni sileýän kafirler hem tanamayan adamlar hakkında gurlamayalar. Bir insan özüne musulman diýip, soňra tanamayan adamlar hakkında yalan gurlap töhmet atýan bolsa, sakalyny täzeil arçasyna meňzedip, sakalynyň üstünden gülýän bolsa, ahlak we adamçylygy kafirçede ýoklugynyň alamatydyr. We şu ýerine gow düşüneliň. Bir kişi birje gezek sünnetligini bilip durup sakalyň üstünden gülse, sakaly masgaralasa, eýýäm şonuna imany puç bolýar, kafir bolýar. Eger sünnetligini bilmän gülse haram iş etdik bolýar diýdik. Şu birje gezegiň gurruňy. Eger bunu video çekip halka ýaýradýan bolsa, başgalarynyň hem sakalyň üstünden gülmegine sebäp bolýan bolsa, ol gülýänleriň hem günah almagyna sebäp bolýar we olaryň günäsem özüne barýar. We bularyň hem üstesine soragdaky kişi ol ahunyň sakalyny täzeil arçasyna nawagodyny ýolka meňzedipdir. Sakal Peygamberimiziň we ähli peýgamberleriň sünneti. Nawagodyny ýolka bolsa küfrüň, hristiýanlygyň, köp hudaýlylygyň nişany we simwoludyr. Ey bedbaht adam, nämäni näme meňzedýän? Gelsek ahun mollany tanqid etmek meselesine. Ahun mollany tanqid edip bilersiň. Ahun molla perişte däl, peýgamber däl, hatasyz däl. Emma ahun mollany tanqid etjek bolsaň şertleri bar. Eger şol şertler sende bar bolsa tanqid edip bilersiň. Şolaryň birincisi ahun mollany tanqid etmekden maksat hakyň orta çykmagy, Allah Taalaň razylygy bolmalydyr. Karşı tarapy garalap awraýdan açyrmak bolmaly däldir, töhmet we yalan bolmaly däldir. Biriniň arkasyny almak, başga birini garalamak bolmaly däldir. Ikinji şerti ahun mollany tanqid etjek adam din urundan okan kişi bolmalydyr. Dünýäwi işlerde de şeýle. Mysal üçin Luqman bolmayan kişi gidip Luqmana luqmançylyk barada akyl nesihat berjek bolsa, bar köşek işiň bilen bol, maşynyň bilen bol, moýkaň bilen bol göterilýärler. Üçüncü şerti tanqid Kur'an we sünnetten delil esasynda we subutnama esasynda bolmalydyr. Ýagny terezimiz Kur'an we sünnet bolmalydyr. Çünki gabra giremizden soňra Allah Taala bizi Kur'an we sünnete wara bizden hasap soraýar. Öz pikiriň, düşünjäň, haý-hawasyň, öz gowwaryan piriň ahunyň esasynda bolmaly däl. Bir ahun bollan Kur'an we sünnete ters sözü ýa-da amaly bar bolsa, ilki şonu şaýady bilen, sesi bilen, videosy bilen subut etmelidir. Delilsiz, subutnamasyz gurrun boş gurrundur. Musulmana we erkege gelişýän hereket däldir. Dördüncü we iň möhüm şartlarynyň biri şahsiýete degmeli däl, töhmet atmaly däl, diýmedik zadyna diýdi, etmedik zadyna etdi diýmeli däldir. Islenlik meselede dini dünýäwi tapawudy ýok. Şahsiýete degmän meseleni gurlaşmagy başarmalydyr. Gözüne, gaşyna, sakalyna, murtuna, boyuna, syratyna, milletine, tire taýpasyna, renkine degmeli däl.
Gurrun Kur'an we sünnete ters gelýän sözüň ýa-da amalyň daşyna aýlanmalylar. Emma karşı tarapyň şahsiýetine degilýän bolsa, söwülýän bolsa, sakalyny nawagodyny ýolka meňzedilýän bolsa, töhmet atylýan bolsa, onda bärde hak dawa däl. Karşı tarapy garalamak, awraýdan gaçyrmak, üstünden gülmek üçin edilen gurrun bolýar. Ýa-da şu gurlaýany biri ýel beripdir, biriniň sargydyny ýerine getirmek üçin gurlaýar. We köplenç akly huşy pes insanlar, aň düşünjesi ösmedik, beýnisi göýdük, ýygalyk insanlar öz diýen zadyny delil we subutname esasyna subut edip başarmasa, karşı tarapyň öňe sürýän zatlaryny delil esasyna çüredip başarmasa, derrew şahsiýete degip milletine, tiresine söwüp, ýüz keşfine, sakalyna at takyp töhmet atyp başlaýanlar. Halk içinde bar da käbir bidgatçylar sahel gyslansa edýän işini delil bilen subut edip bilmese, şermen neheleler ýalak bolup gonu wahabi diýip at takýanlar. Bu da aslında olaryň aň düşünjesiniň pesliginiň, aň düşünjesiniň ösmedik adamlardygynyň, ilmsiz, biçara adamlardygynyň alamatydyr. Çünki elinde delil yok, subutnama yok, dine yalan we töhmet bar, masgaralamak bar, üstünden gülmek bar, at takmak bar. Hakykatda bu hile adamlar özleriniň nähili pes adamlardygyny görkezýärler, özlerini masgaralaýarlar. Bularyň ählisine goşmaça bir kişiniň sakalynyň, saçynyň, gözüniň, gaşynyň, milletiniň, tire taýpasynyň üstünden gülmek, Allah Teala'nın yaradan zatlarynyň üstünden gülmekdir. Şol sakalynyň üstünden gülünýän ahuna, tapawdy ýok, ol ahun, gowahun bolsun, erwet bolsun, bidgatçy bolsun, näme bolsa bolsun, onuň şahsiýeti bilen, akidesi bilen biz on gurrun edem zok bu wagt. Gurrun onuň şahsiýetiniň üstünde däl, gurrun bir benden Peygamberimize meňzejek bolup goýberen sakalynyň üstünden gülmek bardy diýip otyr. Şol sakalynyň üstünden gülünýän ahuna sorasaň, sakalyny nawagodyny ýolka meňzejek bolup goýduňmy diýseň, näme diýer? Peygamberimize meňzejek bolup goýdum diýer. Hiç musulman, hiç bir ahun molla, hatta adaşan ahun molla bolsa da, bidgatçy bolsa da, şiğa bolsa da, sakalyny täzeýil ýolka meňzejek bolup goýberýän bize görmedik, eşitmedik. Biriniň sakaly gurdur, birininki seýregräkdir, birininki kösedir. Allah Teala şeýle yaradypdyr da. Ey bedbaht adam, sen näme üçin Allah Teala'nın yaradan zadynyň üstünden gülýän? Ey bedbaht, öz ýerini bilmez adam, Allah Teala'nın yaradan zadyny gownuň ýetenokmy? Inni şol kişi kimem bolsa, eger bilmän, düşünmän sakala at takan bolsa, bu adam tövbe etmeli, goýan zatlaryny pozmaly we ol ahundanam sakalynyň üstünden gülen üçin halallyk soramalylar. Edil halkyň öňüne video goýup sakalyny at takyp sakalynyň üstünden gülşýärli. Peygamberimiziň sallallahu aleyhi we sellemiň sünneti bolan sakalyň üstünden gülünmegine sebäp bolşýarly. Ene mübarek Ramazan aýyna girdik. Eger özüne hakyky musulman diýen bolsa, eger özüne silagi bar bolsa, eger hakyky mert türkmen diýen bolsa özüne öz ýalňyşyny düzeltip ötünç sorap video goýmalylar. Ol goýan videosyny pozmalylar. Allah Teala'dan gorkýan, ahirede imany bolan musulmana gelişýän şudur. Mert adam öz ýalňyşyny kabul edýändir. Emma namart öz ýalňyşyny kabul etmän sapala gatýandyr. Eger sakalyň üstünden gülen videosyny aýrymasa, yerine ýalňyşyny düzeltip video goýmasa, arasy munafyklygynyň, namartlygynyň alamatydyr. Tapawdy ýok, gowahun bolsun, bidgatçahun bolsun, ýagşy bolsun, yaman bolsun, hiç bir ahunyň, sakalynyň üstünden dine değişli hiç bir zadyň üstünden gülmek bolmaýar, haramdyr. Şahsi özümüz näçe ahunlarymız barada reddiýeler goýup gelýäs. Emma hiç açan sakalyna, gözüne, gaşyna zat diýmedik, töhmet atmadyk, diýmedik zadyna diýdi, etmedik zadyny etdi diýem zok. Nirde Kur'an we sünnete, Islama ters hereket eden bolsa, şol ýerini goýup başaranmyzdan, bilenmizden şol ýalňyşa musulman doganlarymyz allanmaz ýaly, Islama ters ýerini düşünürdik. Ýalňyşyna düşünüp tövbe etse, bidgatyndan el çekse, bir benne ýalňyşdan gaýtdy diýip begenjek. Eger ýalňyşa dowam etse, bir musulman ýalňyş ýolda gezip bördi gynanjak. Ortada şahsy mesele, şahsy gurrun ýok. Dinin, halal haramyň, tawhidiň, şirkiň, bidgatyň, sünnetin gurruny. Şol derslerimizi dinlän doganlar şaýadymyzdyr. Dinlemediklerim alyp dinläp bilerler. Köplenç şol derslerimiziň soňuna şol azaşyp ýören doganlarymyza hakka gelsin diýip şolar üçin hayır dilek bilen sözümüzi tamamlaýas. Şonuň üçin kim ahun mollan tanqid etjek bolsa, Kur'an we sünnetden delil esasyna tanqid etjekmi? Ilmyň barmy? Subutnamaň barmy? Ýalňyş ýerini öz sesi bilen ýa-da videosy bilen, şaýady bilen subut edip bilýär
mi? Kardeşim meydan senki. Emma şer'i, dini ilmin yok bolsa, elifin şermennesi bolsaň, internetde pişik we haywan sesini çıkarıp video goýup ýörenlerden bolsaň, titler ýaly ýan başyň titredip tan soýnap köpçüligi güýmap video goýanlardan bolsaň, sen nire ahun mollan tanqid etmek nire? Diňe özüňi maskara edersiň. Şeýdip jahilliň sebäpli agzyňdan näme çykýanyny düşünmän, sakaly nawagodny ýolka meňzedip, Peygamberimiziň sünnetini maskaralap, imanyň puç bolmagynyň bäri ýanyna bararsyň. Araplaryň bir sözü var: "Rahimahullah imre'in arafa qadra nefsihi." Öz çägini bilene Allah rahmet etsin diye. Elhamdülillahi rabbil alamin.